Bäşik ene iki utuga gazandy. Belki bul utuk Batyr Borjakowa az owlak ynamy ýeňşe tarap hasam ýokary goýarsa gerek. Ine iki utugy gazanmagy başardy ildeşimiz Batyr Borjakow. Bürünçmede tarapdarlar ildeşlerini gollaýarlar pälwany. Ýene ýene-de ne bu pursatam örän gowy goranmagy başardy. Berekella. Ýa şuňa hüjümlere garşylyk bermek gerek. Soňky 2 minut. Soňky 2 minut. Indi Batyr Borjakowa. Batyr Borjak Perhat Gelçanow onuň ilkinji tälimçisi. Ne çökçen gyrasyna çykarmak gerekdi belki şu ýagdaýda. Ine çökçen gyrasyna çykardy bir utugyna mallam. Hasap 5-3. Ikinji döwde ýeňip 3 utuk gazandy ildeşimiz. Ne şowhunlyk bilen gollaýarlar hem pälwany. Batyr Borjakowa göreşi şu depginde alyp barmak gerek.